Tiyaha söýüjüler, biz häzir Balkan welaýatynyň Türkmenmaş etrafynda ýerleşýär. Bu ýerde ajaýyp tebigatly ýer bolmak bilen bir näçe zatlar görüp bolýar. Tiýahadymyň häzirki çäklerde biz size çopanlaryň taýýarlaýan milli naharlary barada görmek berýär. Häzir orta gelin, olar barada bir näçe zatlar bilenik. Salamu aleykum. Wa aleykumesselam. Indi şu düýäniň öz münülşi bardyr, şolar barada aýdyp berseňiz bir. Ha, bu düýäniň ilk bilen näme? Ine şu baş alınýan ýerine burnuq diýýär. Ha. Burnuq şu elinde bolýar, başyny eýläp berýär howmak üçin. Ha. Onuň bu eşikleri ýörüýte hawt diýýär bu eşikler. Ha. Eşikler düýä ýataqdy çopan goşlamy görýär. Onuň galy berse-de näme uzagrak yerlere gitjek bolsak şunu ýa mümkin diýär. Häzir eger mümkin bolsa tiýahadymyň çäklerini telegörjülerimiz üçin çopanlaryň taýýarlayan naharlary barada gurrun bersen, olaryň biçilişi barada bir gowy atlar görkezsek tiýahat söýüjüler üçin hem gyzykly. Elbetde bul ajaýyp tährada naharlaryň taýýarlanyşy barada görmek biziň tiýahadymyz üçin hem hasy gyzykly bolar. Mehran tamaşaçylar, tiýahat söýüjüler, elbetde biz häzir ajaýyp Balkan welaýatynyň Türkmenmaş etrafynyň tebigatyna ýerleşýär. Bu ýerde çopanlar gysgakda da, ýazlykda da çykyp öz dowarlary, mallary bilen birlikde şu ýerde mal bakýarlar. Tiýahadymyň çäklerine Balkan welaýatyna mahsus bolan ajaýyp milli naharlary, tagamly milli naharlary size gurrun bermek üçin şu ýerde ýerleşýär. Çopanlar bu ýerde mal bakýan döwürlerine bir näçe tagamlar taýýarlaýarlar. Bulan bolsa ýem welaýatyň ýurdumyň bir öz aýratynlyklarynyň biri diýip aýdyp biler. Mehran tamaşaçylar, ondan hem gelin çopan naharlar bilen ýakyndan tanışyp başlaýar. Indi nowat şu ýerde biz görýär, etler bar. Ýöne adaty etlere serdenmizi qakan görnüşindäken bular. Näme naharlar taýýarlaýar? Esasanam şu meýdana çykyp mal bakan bolýar. Hakazan bu etler var, dawaryň etleri muny ilki soýup alýar. Soňra muny bir näme guratmak üçin qaklaýar. Qaklawam uzerli. Näçe wagtyň dowamyny et qaqaýar? Qaqlan etini duudlandan soňra bir saat, 2 saat ýalagamyny basyryp goýýar. Uzyny gaw ýerýäli. Ondan soň ay bir günüň dowamyny muny serip qaqatýan. Qaqadylýan ýeri daşardamy ýa öýüň içinden? Ýani ýeri daşarda bolýar. Daşarda qaqadylýan. Dikin agaçlar bolýar, şoňa ýutdanlan. Bir oklayan hem ýerine şemallyk qaqaýar. Indi bize häzir tomaşaçylarymyza tiýahat söýüjülere näme naharlar biçirip görkezmekçidir? Meýdana çykymyzda ilki näme çopanyň bir ilki bilen taýylýan nahary çaýyň ýanyndan qaqmaz. Köze ýatyp qaqmazy çaý bilen ýýýär. Şol salt taýýarlyk. Salt taýynmaly. Näme Türkmen milli tagamlamakan biz çopançylykda ýörüýte süzmogluk diýýär. Çopanlyk diýseň bolýar. Hamir ýaýyp şonu bölekläp pişirýär atyp. Onu da süzmogluk diýilýäni şu gazanda bişenden soňra şorbadan süzüp alınýar. Ýene-de bir gyzykly maglumat eşitdim-de, şu ýere tiýahada gelmekle gyzyklanýar. Umumyň çopanlaryň durmuşy bilen, owa adamlaryň durmuşy bilen çöregi ýanyňyz bilen öýden göterip gelmän, edil şu ýerde pişirýän eken. Çörek hawa onu gömme çörek diýilýär Türkmençilikde. Onu öýden ýanyňa alyp gelýäňem ýöne ýanyňdaky çörekden onu tapawdy başga. Tagamy. Meýdanyna ýürüýte ot ýakyp, gora pişirilýär, gora gömüp, eýlehim agdyp, gowy pişenden soň. Ýa on çöregiň tagamyn başga hem azıktyrmaýaram. Qaqazan ýanky qaklap, duudlap taýýarlan sarpdyran etimiz bar şu. Şunun ýürüýte sağdan oduny ýakyp, şunu alyp köz pişirýär. Bu közde şu qaqmazy ýakyp pişirýär. Yanmayan bular guran etler. Yanmaýar. Şunu eýle-beýle öňürüp, öz wagtyragyna pişirip almalylar. Öldürüp görýär häzir. Bunu görmesem üstünde ýuqasy külü bolýar. Şu kül aýyrlar ýaly diýär. Bu qaqmazymy ýapaýly.
Mehman tamaşaçılar, elbette çopanların özlerinin başarmakları bular yani milli naharlar pişirmene mümkünçilik veriyor. Elbette çopan mallarını bakıp görke kime mallara öğretmek gerek, onların hem de gözlemçilik etmek gerek, hem de milli naharlar tayarlamak. Hatam tagamlı bolýar, hem dağıtlı bolýar, elbette tebigatda tayarlanan naharlar. Kämir wagt eglemene bir şey eken bular. Wagt eglemeýär. Bir sebebi min dudlum tuğ giden na guretda. Ýem şu bisip şemalyň uğruna gelýän ýagny etin ýygy ýem şäher başlaýar. Ay kakazan çölüňe aýra tindikler känmi? Bu çopan bolan sok muny her gaýsyny görýär. Olam görün öwreni berýärden ýa-ni. Kakmas ýan şu biçenle öz daşy gydarýar. Ha gyzar, ýem daşy gydarsa içinden bişdi bolýar. Onuň bu etiketmenden öz uğurlary bardyr, iňçelik bilen ýogyn molaýsa. Ýogyn bolsa bismedek bolýar, içi çiýgrek bolýar. Onu bıçak bilen kaklandy. Ýuhas kaklaýar. Ene kakazan kakmazmada pişirip bolup taýin boldy. Mehman tamaşaçylar, bu tagamyň taýarlanyşy bilen ýakyndan tanışdyk. Indik nahar bilen tanışmamy dowam edelim. Kakazan çopan ulamyň eti pişdi. Et taýin boldy da. Bu etini häzir öz başlyk çykaryp aýrýar. Naharymyzyň ete pişdi, onu çykardyk. Bunu şu ýanky ýuran hamyrymyzy şu gadana atýar. Bir 5-10 minut ýaly gadana gaýnadýar, onu nahar taýýar bolýar. Indi bir 10 minut ýaly gaýnamaly nasy gada. Ondan bişýär. Ha kakazan bizim çopan hoşumuzda taýin bolan tagamlara ana şulardan barat. Köde yapılan kakmaz, çopan uluk. Ne bu da gömme çörek. Näder nähip bolsa gün ortalyk nahar edinäýär. Nowat ne bu taýarlan ähli naharlaňa tagamda ken diýseňem kakma çapmen göwnüme ýarady. Tagamny pişirip köp sawat nädýär? Köp sawat. Tamam.